Ýer bilen hormaty prezidentimiz gojaman köpet dağın ajaýyp dağ gözellikleriniň ýanyna tilinläp görünýän konstitusiýa binasyna geldi. Pederlerimizin watany söýmek, oňa wepaly bolmak barada bizi galdyran wesiýetleri, ýetady kanunymyzda baş pikir höküminde öz beýanyny tapdy. Şoňa görä bugün halkymyz özüniň gadymy taryhynyň beýikligini düşünmek bilen pederlerimizin paratatly wesiýetlerine tarpa goýýarlar. Bir yerde Türkmenistanyň döwlet senaty ýanglandy. Sonra hormatly prezidentimiz şany tenemnatibetli bir karar watanymyzyň döwlet binýatlarynyň, demokratik esaslarynyň we häzirki wagtda munasip dowam edýän köp asyrlyk halk häkimetligi däpleriniň miýlemezligini alamatlandyrýan konstitusiýa binasyna gül çemenini goýdy. Pederlerimizin ruhy mirasymyz baradaky pikirleri, nesillerini wesiýet eden watany söýmek, oňa wepaly gulluk etmek, hoş niýetlilik, adalatlyk ýaly asyrly ýörelgeleri ýurdumyzyň esasy kanunynyň özüni düzgä. Şonuň üçin bugün halkymyz gadymy taryhynyň belentligini düşünüp, bir ajaýyp bayramy bellemek bilen paýhasly pederlerimizin ýörelgelerine uly hormat sarpa goýýar. Esasy kanunymyz we ýaşyl tugumyz ýurdumyzyň baş döwlet nişanlary bolmak bilen halkymyzyň miýlemez jewisligini, parahatçylyk, insanpärwerlik we dürüstlük taglimlaryna üýtgüsiz ıgrarlygyny alamatlandyrýar. Bularyň hemmesi hormatly prezidentimizin iýilikderli durmuşa geçirýän we halkary jemgyçiliginiň ählimumy gollawyny eýe bolan içeri we daşary syýasatynyň esasyny düzgär. Ýurdumyzyň konstitusiýasy esasy ýörelgelerini saklamak bilen ol döwletimizde amaly aşyrýan özgertmeler, durmuşyň ähli ulganlarynyň tazaşykly ötüşi nazara alınıp baýlaşdyrylýar we kämilleşdirilýär. Häzirki döwürde ol düýpli mazmuny, ykdysady, durmuş hemde medeni hukuklar baradaky esasy ýörelgeleri hemde ugurlary özüni jemleýän resmi namadyr. Ýurdumyzyň esasy kanunynyň hormatyna gurulan bir bina, demokratik, hukuk we dünýägi döwletimiziň berkararlygynyň miýlemez esaslaryny özüni jemleýän, halkymyzyň agzy birligini, jewisligini, ýurdumyzyň awraýynyň berkitilmeginiň we şöhratynyň artmagynyň behbidine beýik işleri durmuşa geçirmege taýýarlygyny, watanymyzyň kuwatlylygyny, güllä wezişini alamatlandyrýan öz boluşly, nişany urly. Döwlet ýazatymyzyň döwlet adam çeýnir diýen baş ýörelgesi, hemde watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen şygary durmuş ugurly we jogapkärçilikli toplumyň öz üçin durnuklygyny üçin edýän häzirki döwrümizin jemgyçilik ösüşiniň nusgasyny ketgitdi. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdagynyň güni münasibetde geçirilýän giňgerimli çäreler, gahryman arkadagymyzyň, hemde arkadagly gahryman serdarymyzyň taýsy tagallalary netijesinde täze rehmet ýeňişlerine ruhlanýan ýurdumyzyň her bir raýatynyň kalbyna, döwrümizin gazananlaryna uwunç we buýsynç duýgularyny oýurup, watanymyzyň bagtyar geljegine bolan anamartlarya. Soňra hormatly prezidentimiz şany tenemnatibetli baş baýdak meýdançasyna tarapy gurady. Atuda asmanymyzy bilýär duran watanymyzyň ýaşyl tugy türkmen halkynyň döwlet gurmak baradaky köp asyrlyk arzuwynyň hasyl bolmagydyr. Ýurdumyzyň garaşsyzlygynyň we öz yktiýarlygynyň binýadynyň miýlemezliginiň, agzy bir halkymyzyň paragatçylyk, dürüjçülük,
insanperwerlik we hoşniyetlik görelgelerini üýtgöwsiz ıgrarlygynyň aýdyň nişanydyr. Şanly senem nasip etdi. Bir de Türkmenistanyň döwlet senaty ýanglandy. Hormat prezidentimiz Belent Baýdak tutunyň öňünde ajaýyp gül çemendi goýdy. Ýazyrky döwürde Türkmenistanyň döwlet baýdagy oňyn beýtaraplyk, hoşniyetli goňçylyk, tebit we äklimi ummetçerde dostlukly gatnaşyk etmek we netijeli hyzmatdaşlyk ýörelgeleri esasyny ösdürýän ýurdumyzyň daşar syýasatynyň esasy ugurlarynyň nişany bolup, bütün dünýäde giňden tanylýar. Gahraman arkadağımız tarafından başlanan bir öňdürmejlikli strategiýanyň häzirki döwürde hormaty prezidentimiz tarapyndan üstünlikli dowam etmegi, watanymyzyň halkara giňişligine awraýynyň hassa artmagyny şertlendirdi. Ýurdumyzyň garaşsyzlygynyň şanly 35 ýyllygynyň dawraly bellenýän ýylynda halkymyz watanymyzyň durmuş ykdysady ösüşiniň bilen sepkitlerine buýsanmaga haklydyr. Bu üstünlikler döwletimiziň çuňur oýlançykly içerki we daşarky syýasatyny halkymyzyň ýakynyň gollamagy, giňerimli özgörtmeler işine işin gatnaşmagy netijesinde gazanyldy. Çuň kökleri bolan mukaddes tuğumyz halkymyzyň özbaşlyk ösüşi, syýasata we durmuş ykdysadyny sowatna bolan öz ýarlygyny hemde hukugyny alamatlandyrýar. Hormatly prezidentimiziň alyp barýan paragatçylyk tüýjülükli daşar syýasat netijesinde ýurdumyzyň ýaşyl tuğy beýtaraplyk, hoşniyetli goňçylyk görelgelerine, dostlukly gatnaşyklary we tebit hemde dünýä meselelerine netijeli hyzmatdaşlyga ıgrarly ýurdumyzyň nişany hökümine tanylýar. Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň mukaddesligi, milletimiziň bitewligi, döwürleriň we nesilleriň dowamlylygy, olaryň garaşsyz watanymyzyň beýik taryhy geçmişine we täze ýeňişlerine dahilli dawardaky pikir, watançylyk beýanynyň içinden şarga çolup geçýär. Bir karar döwletimiziň täze ýamynyň galkynçy döwrüne, mukaddes tuğumyzyň saýasyna egir türlü özgörtmeler üstünlikli amal aşyrýar. Durmuş ulgamynyň ähli ugurlaryna bilen sepkitleri getirilýär. Ak mermerli paýtagtymyzyň keşfi düýpli özgörüp, ýurdumyzyň ähli şäherleri we owalary ajaýyp görünüşe eýe bolýar. Watanymyzyň ykdysady kuwaty pogtaranyp, halkymyzyň durmuş derejesi ýokarlanýar. Häzirki wagtda döwlet baýdagymyz ýurdumyzyň insanperwer we paragatçylyk tüýjülük syýasatynyň nişany bolmak bilen Birleşen Milletler Guramasynyň ştab kwartirasynyň we beýleki iri halkara guramalaryň binalarynyň öňünde dünýä döwletlerine buýsançly parlaýar. Soňra hormatly prezidentimiz hemmeleri bayramçylyk münasibetli ýene-de bir ýoly gutlap, birden ugrady.